Ulamalar aýdypdyrlar. Men lem yertadi bi emrillahi taala ve zikril maut lem yertadi bi tanatuhil jibal. Ey Hudaýa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ulamalar aýdypdyrlar. Bir adama ey adam meselen şu gınany Hudaý haram etýär diýsen, ya hicapsız gezmegi Allah Taala haram etipdir diýsen, ya hafa toy tutmany Hudaý şunu haram etipdir diýsen, onu da şol adam öwrülmese şu etçigi işinden, ýa-ni terjümete haşy. Bir adam Hudaý aýtýaşyny ýeňdi öwrülmese bilginin diýipdir. Şol adamyň öwünne 20-30 ýane dağ biri-birine şakırdaşıp yanka adamın öwünne dursalar, onu da şol adam dağlan arынан sıfar geçer, welим şu zanatyny ya hafa toyuny ya betejaplygyny edik galar şol adam diýipdir. Eger Hudaý aýtýar diýeňdi öwrülmese, şol adam şu hafa iş, şu günah iş etmäne bar ýaqa. Öwünden 20-30 ýane dağ çykyp şakırdaşyp öwünne durup, seni bizi geçirmer diýip dağlı dağda şakırdaşyp dursa öwünne, dağlan arasından sıfar geçer, welим şol işi edik galar diýipdir. Emme şu hafa işin edik galar, şol Hudaý aýtýar diýip tuğan imanly adam öwrülmeli wagty bolýar diýipdir. Hey bir gün jogap bermelilersiň ha diýenne, ýanka adam özden özi müptela adam, ýöne Hudaý Taalany ýada salanyny ýerine öwrülip ömrü tünçe barıp bilmendir. Ondan çyrim köýne türkmen, ýene garry türkmeniň näme diýe, tamam qaqa babalamady 1000 ýyllyk bäri Hudaýdan gorkmadykdan gork diýipdirler. Hudaýdan gorkmadykdan gork diýipdirler. Aýtmanlarmy ata babalamady aýdypdyrlar. Hudaý Taalaň ady gelip tuqa, Yaradanyň ady gelip tuqa, yekan jogap bermeliň ady gelip tuqa. Ýene de bizatlary bilmernip öz-özüni allaşdyryp planet geçirdi, ol adamdan gorkaga diýipdir köýnele. Bir wagtna bir gowa adam mamşdy. Odal bir topar ewliya adamla geçipdirle, kän dünýäni innemeýänmişdi. Dünýäni kän inne bersek, haramyny da goşular ýörer diýip giriş görmeýänmişdikler. Oňa bir gün maňa bir adam aýdypdyr, dinini, Hudaý Taalaň ryzaýatyny kän inne bermeýän adamyň biri aýdypdyr. Sen özüň kän dünýäni inneňä giňaýsaň ýaşaýşyň diýipdir. Şu mahal diýilýän da. Bir adam meselen entek bir imanly ediberse, namazyna gatna berse, daýawrak durup berse, sen özüň daýawaýşy, kän dünýäň özüň inneňä gaý diýilýär. Ýanka adam näme diýipdir? Menki geňde diýipdir. Mene dünýäniň näme? Senki wetergen, sen jennetin nämäni gezippäň diýipdir. Sen beheşte berkezippäň diýipdir. Sen ahirete berkezippäň diýipdir. Sen Hudaýyň razyçylygyna berkezippäň. Menki de geňde ki sen keň ýanyna. Mene ol işte berkitmeli dünýäniň näme diýipdir. Innemde näme, innememde näme? Şonu innesem de mene berkitjek, innemesem de berkitjek diýipdir. Emme senki menkiden geňki diýipdir. Sen jennete berkezippäň diýipdir. Sen beheşte berkezippäň. Sen Hudaý Taalaň razyçylygyna berkezippäň diýipdir. Sen kiňmi, men kiňmi diýipdir. Özüňiz aýdyň haýsynyň kiň? Bu dünýäni berbermişdik. Hazreti Sa'di aleyhirrahma eger huşmendi be ma'na geray ki ma'na be manet ne suret zecay akıl huşun molfa sen bir mesgabyň ýerindegi ma'naň ýerindegi Hudaý Taalaň razyçylygynyň ýerindegi sana çolaşıp galjak şodur diýipdir. Öýüňdäki kähde dekmeçiň, puluň, iýbiçigiň gadyň namartdyr. Ahiret öýe gaşyn gidemizde öýden ne daşary çykýan nädir bizi ýola salmaga? Öýden ne daşary çykýan nädir? Pulumuz bolsun, güýjümiz bolsun, kähde dekmeçimiz bolsun. Ahiret öýümde gaşyn gidemizde agallym hyýabana gaşyn çykyşmaly bizi bilen bileşde atlamady. Çykmaýar. Gymylamaýar adam duran ýerinden sen özüň ogratýar. Emme saňa maňa ýaşyk gitjek adamyz, imanymyz, amaly salihimiz, maly mülküň ıssy bermez, ýanyňdan iman gitmezmiş diýe Hazreti Mahdumul İşan. Mahdumul işim ahu zarydyr. Bir mükemmel äriň haridarydyr. Dünýe ahiretin keştukardyr. Tohum seçeweri näge ýatyp senni?
Türkmençe benne nädir düzüp aýtyp gidipdir. Dünýä ahiretin keştu karıdır. Tohum seçeweri näge ýatypsen? Hey, ekran jaýdyr şaý diýipdir. Ahiret orok jaýdyr ha. Şumal tohumyň sepde gal, sogabyň etde gal. Eksen ororsoň diýe köneli. Eksen ororsoň ha. Dünýä ahiretin keştu karıdır. Tohum seçeweri näge ýatypsen nip Hazreti Mahdum Uly şan aýtýar.